Mari vilayetinde koronavirüs bilen keselleýänler we ondan ölýänler ýokary derejede bolmagyna galýar. Vilayetin käbir etraplarynda ilat ölenlere mazar gazyp ýetişmeýär. Hassahanalar näsaglardan dolýan mahaly raýatlaryň öz öýlerinde saglygyna seretdirmäge mätäçligi artýar. Bu mätäçligiň arasynda vilayetin kanun goraýjy edaralarynyň işgärleri öýlere baryp näsaglara saglyk bejergisini berýän lukmanlary awlaýarlar. Bu aralykda vilayetin polisiýa işgärleri özlerine maska düzgünlüğü bozandığı barada her gün 30 adama jerime yazmak hakda dilden görkezme berilendigini aýdýarlar. Bu ýagdaýlara garamazdan Türkmen häkimetleri henizde ýurtda Covid-19'un hasaba alınandygyny resmi derejede ikrar etmeýärler. Şunlar vilayetin Bayramaly we Garawum etraplarynda ölüm köpeldi. Bu etraplarda her gün 10-15 adam ölýär diýip efirde atlandyrylmasızlygyny soran marly saglyk işgäri 27 sentýabrda habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Bu etraplarda ölen adamlaryň jesetleri indi gijelerine hem jaýlanyp başlandy. Habarçymyz munyň ölýän adamlaryň köpdügi bilen baglanşyklydygyny belläp, adamlar haçan mazar gazdyryp ýetişde jesetleri şol pursat jaýlaýarlar diýdi. Şunlar Bayramaly şäherinde gonumçylykda jaý gazýan adamlar tapdyrmaýar. Şäherde jeset jaýlamak daýhan birleşiklerine garanyňda has kyn. Owa ýerlerinde adamlar birek tanap, goldap jaý gazmana kömek edýärler. Bayramalyda käbir ölen adamlar 3 günden soň jaýlanýar. Käbir hojalyklarda jaý gazýanlara bermäge pullary ýokdugy sebäpli olar gonumçylyklarda mazarlary özleri gazýarlar diýip Sewitin ýaşaýjysy anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyzyň maglumatyna görä vilayetin ýokunç keseller hassahanaları näsaglardan dolu bolup keselhanalara baran syrkowlaryň aglawasyna öz saglygyny öýlerinde seretdirmek maslahat berilýär. Şol bir wagtda ol gurply ýa-da ýokary wezipelerde tanış bilişleri bolan näsaglar üçin hassahanalarda yer tapylýandygyny hem belliýär. Ençeme saglyk işgäriniň habarçymyda aýtmagyna görä, hassahanalaryň ýolbaşçylary lukmanlara maddi mümkinçiligi gowşak näsaglary kabul etmezligi tawşyrýarlar. Soňky günlerde lukmanlaryň arasynda dik ýüzlük diýilen değişme ýa-da termin peýda boldy. Sebäbi häzir hassahanadaky lukmanlar näsaga birji ukol ursa, şol syrkowyň howsarlary olara 100 manat berýärler. Mundan öň lukmanlara elaklyk diýilip 5-10 manat berilýärdi. Indi hassahana 100 manat berip biläjek hojalykları kabul edýärler diýip marly saglyk işgäri aýtdy. Adatlyň baýdylanlar barada vilayetin ýokunç keseller hassahanalaryndan we saglyk müdirliginden goşmaça maglumat ýa-da kommentari almak synanşyklary häzirlikçe netije bermedi. Hassahanalardaky bu ýagdaýlar sebäpli ýöneköy raýatlaryň öz öýlerinde saglygyna seretdirmäge mätäçligi artýan mahaly vilayetin kanun goraýjy edaralarynyň işgärleri öýlere baryp näsaglara saglyk bejergisini berýän, sanjym edýän lukmanlary ýydarlaýarlar. Bu ýydarlamalara sedewar bolan lukmanlaryň ençemesiniň habarçymyda aýtmagyna görä, kanun goraýjylar saglyk işgärlerini näsaglara öýlerde bejergi bermegiň bir kanundygyny aýdyp, olara garşy jenaýat işini gozamak bilen haýbat atýarlar we olary para bermäge mejbur edýärler. Lukmanlary prokuratura çagyrýarlar we olara öýde bejergi vermek üçin ýörite ruhsatnamaň bolmaly. Ruhsatnamasy ýok lukmanlara garşy jenaýat işi gozalýar. İşini ýitirersiň, özüňem basylarsyň diýip gorkuzýarlar. Öýde bejergi beremok diýseň, onda näsaň öýüniň öňünde düşürilen suratyny çykaryp görkezýärler. Biz näme etmeli? Syrkowlary hassahana kabul edenok. Olar bize ýüz tutýarlar. Ol hojalyklaryň elinde 1 manat pullarym ýok. Biz adamlara ýokdan bar edip bejergi berjek bolýarys diýsek, gözlerini 5 köpük ýaly edip jübiňe seredýärler. Lukmanlary prokuratura gatnadýarlar. Ahir soňy lukmanlar para berip, olardan diýinmäge mejbur bolýarlar diýip, bu ýagdaýlary başdan geçiren marly lukmanlaryň biri anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Ol kanun goraýjylaryň lukmanlardan 8.000-den 24.000 manada çenli para alýandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Adatlyk bu barada Mari vilayet prokuraturasy bilen habarlaşyp kommentari alyp bilmedi. Bu aralykda vilayetin polisiýa işgärleri özlerine maska düzgünlüğü bozandygy barada her gün 30 adama jerime ýazmak hakda dilden görkezme berilendigini aýdýarlar. Habarçymyz bilen anonimlik şertinde söhbetdeş olan polisiýa işgärleriniň sözlerine görä, gündelik plan borçnamany ýerine ýetirmedikleri işden kowuljakdy ýa-da ýangyn howpsuzlyk gullugyna işe geçiriljekdi barada haýbat atylýar. Biz hakykatdan bu hökümetiň edýän talabyndan ýadadyk. Adamlar indi maskada kynyp çykýarlar. Daşary çykýan adam hem az. Köp adamyň maska satyn almana mümkin
kynçylygy bolman soň adamlar ýüzüne köne, hapy maska dakynyp çykýarlar. Biz şol adamlara maskaň juda köne ýa-da ýüzüňe kiçi bolýar diýen bahanalar bilen jerime ýazmaly bolýarys. Käte giýjelerini daýhan birleşiklerine aýlanyp maskasyz çykan adamlary gözleýäris. Adamlara edilýän zulum meniň öz ýüregime düşdi. Halkyň imäni, çöregi, gaýgy, halka mut maska bermekden geçen gaýta olaryň özleriniň satyn alan maskalaryndan bahana tapyp jerime ýazdyrýarlar diýip bir polisiýa işgäri habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Käbir tynçylar häkimetleriň kanun goraýjylaryň şol sanda polisiýa işgärleriniň boýnuna dakýan bu plan borçnamasyny büdjete pul ýygnamak tagallar diýip düşündirýärler. Bu habarlaryň arasynda maska düzgünni berjay etmändige sebäpli jerime salynan raýatlaryň kärini ýerlerinde mejburi işledilmegi bilen bagly ýagdaýlar hem dowam edýär. 50 manat möçberindäki jerimeni töläp bilmeýän hojalyklar sanardan kän. Olara palta ýygdyrýarlar, ýygara palta bolmasa ot ýygdyrýarlar diýip polisiýa işgäri belledi. Azatlyk bu ýagdaýlar barada Mara welaýatynyň polisiýa müdürliginden döwlet arasaçylyk we ketellerin ýaýramagyna garşy göreşmek gullugynyň Sewitdäki bölüminden kommentari alyp bilmedi. Türkmen häkimetleri henüzde ýurtda COVID-19 hasaby alınandygyny resmi derejede ikrar etmeýärler.